Ağam bağımın ay? Baba kän. Taptırmadın ay. Täze kontent öğretdik. Toyda men. Gatnaşardın ha? Mehel gururge diye gatnaşyp oturnaşmady. Maxi Tuwakf. Toyda sen. Bağışa esasy saç bilen eşik wajypmy ýa-da toyu gowsagmak wajypmy? Sen Murat Şumatdyňa iki sanakdadyň adyny tutdyň da saç eşik ikisi bir zat, üstü baş, biram toy gowsagmak diýen. Ýene de bir zat ba. Sahnada durmak diýen bir zat ba. Men şol sahnada dogry durmany, hemmetinem birlikde üçüdem gerek şoda. Sahnada gowam durmaly, üstü başyňam gow bolmaly. Aydymlaňam, repertuarlaňam gow bolmaly, toyam gowsagmana çalışmaly. Sebäbi hemmek şeň gözi bagşyda bolýar. Sen näle galyp barsaň adamlaram şoňa görä tanysyn diýär. Mene şolaň üçüdem gerekmi ka diýär. Ağam, toylardan sana şeylerak soraw. Meselem, toyda sen gruppaň bilen toy soňup dursun. Onuň aňardan ýaşlar gelýär. Dijeýem bir başga bir aýdym goý berýär-de, tanys bilen ýaşlar garşy alýar. Şolar ýalyk waka sende bollumy? Aýo, seýregrak bolýar-da. Indi näli? Indi aýdymym bar. Öňem bar aýdymym ýöne. Indi täze aýdym ýa-ki bilýänsiň hemme däl. Onam halk allyda göterdi. Hudaýa şükür diňe şol toyun tüýjerlerine gatnaşýar. Tort getirýär, ýaşlar garşy alýar. Garad, şol adyň bolmagyny ýol beremdik. Ýol bermejegem bolýar. Inşallah. Toylarda şeýle bir gülkünç wakalar kän bolýar agam. Esasanam bagşylaň içinde, sadanylaň içinde bolýar. Onuň ol hökman fenni de bolup geçendir. Şoň üçin şolaň birini bir aýdyp beräý. Awa Murat, kän bolýar gülkünç waka. 2012-nji ýylda Nohrowa toýa gitdik. Onuň tüýdükçimi de galy, ol soň barar net toýa. Bir ýerden gidemezsiň. Onuň mergen nip depçim bar da ýanymda. Öde horoz. Onuň ilmi damada şonýal priklüçenýelerin üstünde de mergenjan. Bardyk gol nahary otirdik golin, arkan otaýda tapjan üstünde gow tebigatda ýazdylar golin. Paşdyýenmedem eşek ary. Ay gelden üstak bir dep golludan çak ikdi de mergeniň bärinen ýene bir ýumruk galak bir kelle çykdy da. Owa oglanlar gelden. Owa akdip muň ýüzüne näme ýa-ki näme diýle salyar kaýuk geldiler däre. Ayne geçti oturdu golin iýsetingen nokta salyar kaňy anqap dur. Teleska minnik ýa-ki tüýdükçimi de gelýärden. Haýtyň zapravka diýýär diýip soraýar da. Ay mergenim bir gözi ýapykda. Ay garaşy toy otorynjara teleska ütem salyar kaňy gaýtşyn masynyň içem sol öýe geldim men öýdäkiler içeri salyar kaňy diýip soraýarlar. Ay garad oň diňe ýüzün ýumandyrlar öýdi. Üstü başyna tepen bolarmy salyar kaň garaşan ýalyrak wakara bolup geçdi. Agam, ýene de toy soňup dursun. Onuň toýa gelen mihmanlaram orta çykyp şowkuny tanys edip dur. Şolaň içinde bir zıjyk tapylýar da, bagşyň ýanyna gelen elini şeýdip, aýdym ütgösene diýip. Şolar ýaly waka sende bollumy? Hawa, arasynda tapylýar diýene bu wagtlarda. Hudaýa şükür bu wagtky işleýän aýdymlarymyzy çäçelini barlap işleýärler, analiz edýär, oglanlara diňletdiýän. Şunyň bolar, şunyň bolmaz. Onuň diýjek bolýanym, özüm tansawalyny ýa-ki diskotekçi aýdym ýadamda, özüm tans oýnak görýän şol aýdyma. Şol meni tutmasa, şol halkam tutmaz diýip özüm şol ýalak özüme baka berýän. Onuň bolluň ýalak wakalar. Ol 2003-nji ýylda ýaňy ýörjen bolup toýa başlan wagtdan 17-18 ýaşlarymda. O döwürne täzerek toýa girip başlan uğurlamaz. Bolýar şo döwürler, ýani bu wagt hiç ýyl bolana Hudaýa şükür. Soňky döwürde toýlarda saňa üns berýän agam. Diňe gutlagy gelýän. Ýara ýaşlary garşy almana gelýän ýa-da tort kesse gelýän. Öňkü ýaly indi dolu toy boýnalan okmy? Ýok, dolu toy boýnalýan. Ýöne de ýa gaýdyp geçişime diýalak. Çıkaran aydımlan barda, her aydym şeň gözi bir fişka aydym bolýar, karon aydymy. Menne de şol pursat döredi da 2024-nji ýylda hemme däl bolup aydym çykdy. Hemme däl ol. Canıma ol.
idin olam kino aydymy. İkinji kinomyň aýdym ananma da gitdi. Ay garaşma çıkaran aydımlarımız valisa laýyklap çıkarýatda. Onam ýaşlar özü girenine gödegine getirýär şol aýdymy. Şoň üçin men tutýarlar. Käbir tort ketenne gödegine getirip men tutýarlar. Şoň üçin diýjek bolýan toýyň iň süýjerlerine barýan. Onuň ýygynden hem oňardygymdan ýa-ki Turetski tansawan aýdymlardan aýdyp berýänne ýygyma gaýdy. Ýöne dol toýam bolýar, ýöne sen kendin berýänlerdiň. Ağam, öňümde toy sezon. Tuweleme ýurdumyzda da toy bayram köp. Şo toylarda seni görmek üçin sen näme täzelik etdiň? Ýa-da uzak wagt ýene-de kino garaşmalymy? Hawa täzelikler kän netibeden ýan ýakyn täze klip çykardym oň ýere diýip. Sen bolmadyň anan aýda TikTok'ta da gülýär gidip dur netibeden YouTube'da da hemme dünýä platformalaryna, türkmen platformalaryna gowy görülip dur. Bizi gollaýanyňyz üçin sag bolun. Hemme mustaqlama sag bolsun aýdýan. Nesibedenden kino da 3-nji kino. İnşallah ýadaman, ýaltanman, onam işlemekçi. Ýakyn günlerde de başlamakçy. Täze aýdymlamam näme? Toyda aýdaryn inşallah. Size de toyda dinlemek nesip etdi. Maxi Tuwaqyf täzelikde oň ýere diýip Ayka Diamond bilen klip çykardyň. Näme üçin Ayka Diamond saýladyň? Näme üçin Ayka Diamond? Gowsara. Näme Türkmenistanda bloger dogançyklarymyz da kän. Hemmetiniň işini ösürlik ardy edýän, hemmetem öz işini ustady. Men Ayka Diamond'yň ýöredýän kontentlaryny gaty gowurýan. Sebäbi ol toy bilen baglanşykly. Ähli durumça çykmaly, uýaçyklarymyzy hemmetini eşik geydirýär, fata berýär, gara diýjek bolýan toyun şatlyk ýerlerine Ayka Diamond bar. Nom ýöredýän kontenti gowy. Sawolsun taňry ýalkadan Aykada 10 sanak model berdi, gizetin günni edip işledi klipde. Agda çar wagtlaryna bardyk, klip düşmäne oradan ortaraklarda. Onuň özü agda çar edip kiçiräjik sadak etdi baramyzda. Öz eller bilen dograma biçiripdir, tuweleme iýip doý bilmedik. Ayka doganjam sawol taňry ýalkadan ýardam eden üçin gäwirstaýan kan oglalaryna da ulluhan minnetdarlygyny bildirýän, maşinlen himaýet etdiler. Işiňizde de üstünlük.